Yurdumuzda iş taparına bolýan Ermenistan Respublikasynyň prezidentiniň ýol başlygyna wekilet, paýtagtymyzyň Gözel Kunjuguna ýerleşen Türkmenistanyň Medeniýet merkeziniň döwlet we şekillendiriş tunuguty muzeýlerine baryp, muzey gymmatlyklary bilen tanyşdylar. Saparyň meden maksatnamasynyň çeklerini guralan çäreler mehmanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek boýunça başyna başlan asylly işleriniň hormaty prezidentimiziň ýol başlygyna üstünlikle amal aşyrylmagy netijesinde Türkmenistan halkara ähmiýetli çärelen geçirilýän merkezine uruldy. Bu bolsa dünýä bileleşiniň ýurtlarynyň mehriban watanymyz bilen hyzmatdaşlygy ösürmäge bolan gyzyklanmalaryny şertlendirge. Ýurdumyzda giňden ýaýwanlandyrylan bayramçylyk çärelerine halkara forumda gatnaşan dostlukly ýurdum wekiliýetiniň agzalary döwlet muzeýine hemde şekillendiriş tunuguty muzeýine görkezilýän gymmatlyklar bilen içgin gyzyklandylar. Bu ýerde ýurdumyzyň taryhyna, halkymyzyň däpde surlaryna, ekrançylykda, senetkerçilikde ulanylan gurarlar, giň möçürli maglumatlar görkezilýän. Dostlukly ýurdum wekiliýetiniň agzalary Türkmen topragyna bildirilen mehmansewerlik, halkara forumynyň we meýilleşdirilen çäreliň ýokary guramaçylyk derejesini öpçün edilenligi üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler.